bolsun niyas, işiniz hassa oňuna bolsun niyas, zähmetiniz hassa güllap dursun. Sagama işe. Sağ olun. Edil watandaşlar, hormatly dileşler, Ahal vilayatyna taýarlanýan diýar beşiňimiziň biz şu sahypasyny Türkmenistanyň Senagat Şöwe Telekeçleri Partiýasynyň Ahal vilayat komitetiniň guramagyna başlanýyşlary esasynda Ahal vilayatymyzyň Akbode etrabynyň Senagat sowlugyna ýerleşýän Türkmenistanyň Senagat Şöwe Telekeçleri Partiýasynyň Ahal vilayat komitetiniň agdasy bolan çigillem harit nişanly mebel kärhanasynda taýarlamagy makul bildik. Çigillem harit nişanly mebel kärhanasynda döwrewap dukanyna sähwetdeş arkaly gepleşigimizem siziň bilen dowam edýäs. Biziň häzirki sähwetdeşimiz bolsa Türkmenistanyň Senagat Şöwe Telekeçleri Partiýasynyň Ahal vilayat komitetiniň işçiň agdasy çigillem harit nişanly mebel kärhanasynyň hünärmeni Gunço Orabepedwa. Gunço sähwetdeşigimizi hoş gördük, armaň diýäs. Ene berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwrüni arkada serdarly bagtyar ýaşlary ýylymyz zähmet üstünligi, ul ruh welentligi beslenýär. Öndürleýän önümler siziňki ýaly telekeçi hususy kärhanalarda da işler görüller alınıp barlýar. Öndürleýän önümlerim iýleşemiziň öterisini kanagatlandyrýan önümler. Önüm öndürmekde siňdirýän ihlasıňyz, alyp barýan işleňiz, işgärleri döredilip berilen şertler, bu mebel kärhana ornaşdyrylan enzamlar, tehnologiýalar hakynda dowam edýär. Biziň kärhanamyzda esasy şol öý hojuluklara degişli bolan gaz ojaklary, hawa sorjulary, gaz ojaklarynyň 50-den gowrak görnüşi, hawa sorjularynyň 30-dan gowrak görnüşleri, şol çağalar üçin niýetlenen, yatakçalar üçin niýetlenen, naharhanalar üçin niýetlenen dürnü görnüşde mebelleri öndürýär. Şol kärhanamyzda biziň 100-den gowrak işgärlere niýetlenen işlemimiz bar. Şu biziň kärhanamyzda ýerleşdirilen enzamlar Türkiýe döwletinden getirilip üpçün edilen işgärler esasy ştaýda öz hünärleri boýunça usat işgärlerimiz Ýaşlaryň enzamlardan baş alyp çykyşyna nähili. ýaşlar biziň enzamlarymyzda usatlyk bilen baş alyp çykyp ýokarky mebeller öndürýärler. Biziň mebellerimiz başga mebellerden aýratynlygy, dizaýnerler boýunça, arastalygy, tämirligi boýunça şu döwrewap edip öndürýär. İşgärlere işlemek, zähmet çekmek, ýokarky önüm almak üçin bu ýerde döwrewap şertlerim döredilip berilendir. Şular barada durup geçäýär. Şu işgärlere ştaýda zähmet çekip gowy işlemekleri üçin döredilen şertlerimiz, döwrewap, naharhanalarymyz gatnamak üçin ýörüte ulaglanmaz goýulan. Inni önreýän önümleriňizi içerki bazarlaryňda öpçün edýäriňiz. Inni şu kärhana has bolsa çigillem harit nişany bilen mebel kärhanasynda mebeliň durly görnüşleri iýleşmede hödürlenýändir. İçerki bazarlaryňda öpçün edýänsiňiz. Daşarky bazarlara eksport etmekden nähili maksatlaryňyz, hyzmatlaryňyz bar. Biz öz önümlerimizi daşary ýurtlara eksport etmek baradaky maksatlarymyzy meýilleşdirip öz döwletimizde geçirilen köpçülük çärelerde, sergilerde, öz täze haritlarymyz bilen sergilere çykýar. Forumlarda biz öz önümlerimizi daşary ýurtda eksport etmek barada meýilleşdirýär. Maksatlaryňyz murat tapsyn, işiňizem hassa oňuna bolsun diýäs. Inni şu çigillem harit nişany bilen mebel kärhanaňyzda öndürleýän önümleri täzeçilik girdimeklik maksat edinýärsiňiz. Täze maksatlar barada ýene-de söhbetleşigimiz dowam edýär. Biziň şu kärhanamyzda täze önümler öndürmek barada maksat edinýär. Bulara bize esasy şu dizaýnerlarymyz täze önümleri etmek üçin döwrewap edip çykarmaklygymyz üçin uly zähmet çekýär ýaşlarymyz. Şo ýaşlarymyzyň maksatlary bilen toýlara, bayramlara hödürlemekde uly işler alyp barýar.
Biz ýaş işçi hünärmenlere şeýle mümkinçilikler döredip beren gahrman arka dagly gahrman terdarmyda köp sag bolsunmyda aýtdy. İl bähwitli, döwlet ähmiýetli tutýan tutumly işler mundan beýle rewaj alsyn. Köp sag bolungunça aýdan bir ýaşy arzuwlaryňyza bizem goşulýas. Telekeçilerimiz ýurdumyzyň ykdysadyýetini galkındyrmakda, onuň dünýä derejesinde dabarlanmakda, ýurdumyzyň ähli bazarlaryny dol derejede öpçün edip, daşarky döwletleri de öz öndürýän önümlerini hödürlemekde, gahrman arka dagly serdarmyz telekeçilerimize ulugiň gollawlary döredip berýär, mümkinçilikleri berýär. Näşular ýaly döredilýän şertlere jogap edip, siziň şu çegillem harit nişanly mebel kärhanaňyza uly işler alınıp barlýar, öndürilýän önümlerim bir iýleşmediň ösenişini kanaatlandyrýan önümler. Indi biz bilýäs, bir her toy bayramlara baranmyzda da, her bir türkmen ojaklarymyza baranmyzda hukman çegillem harit nişanly mebel kärhanaňyzyň önümlerini gözümüz düşýär. Bu da bizden begendirýär, sizden begendirýändir. Telekeçilerimizin işiniň has rewaçly bolmak üçin döwlet tarapyndan gahrman arka dagly serdarmy tarapyndan döredilip berilýän uly mümkinçiliklerin biýmeçür. Şu döredilýän mümkinçiliklere jogap edip, täze maksatlary öňüňize goýup, agdybirlikde ýaş hünärmenler şeýlede, halipa hünärmenler, işgärler bilen birlikde uly işler alyp barýan ekeniňizi öndürýän önümleriňizem diňe bir içerki wagdarlarymyzyň dälle, daşarky wagdarlarymyzyň hem bedegi bolsun, munasyp ornarsyn. Ýene bir ýoly rahmetiňiz gadamly bolsun. Sag bolun. Özünün ykdysady kuwaty bilen barha şöhratlanýan Mehriban ata watanymyza hususiýetçilik başlangyçlaryny gollamak, bu pudomundan beýlekde ösürmek, kämilleşdirmek we döwrewaplaşdyrmak, ilatyň iş bilen üçünçiligini ýokarlandyrmak, hurmat prezidentimiz tarapyndan alınıp barlayan döwlet siýasatynyň eleri tutulýan ugurlarynyň birini öwrüli. Döwlet tarapyndan berilýän ýardam gollawlardan ýerlikli peýdalanyp, ýurdumyzyň adyk bolçulugyny özleriniň sallamly goşuntlaryny goşýan, Ahali vilayetinin işewi telekeçilerinin asylly zähmetleriniň depkini bolsa, gün saýyn öňe ilerleýär. Şowluk adamlar bilen öňe barýan kärhanalaryň hataryna, vilayetin Akboda etrabynyň çäginde ýerleşýän Altyn Asır Söwda öýi huzurluk jemgyýetiniň adyny hem guwanç bilen aýtmak bolar. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwrüni, hormat prezidentimiziň ilatymyda günnölik sarf edilýän adyk önümleri bilen bolelin üçin etmek baradaky tagallalaryna özleriniň sallamly goşuntlaryny goşýan. Ahali vilayetiniň işewi telekeçileriniň şäher günlerde zähmet gadamlary barha artýar. Altyn Asar Söwda öýi huzurluk jemgyýetiniň agbyr işgärleri hem ilatymyzyň köp eseg bildirýän süýjülük tortlarynyň we torda önümlerinin durlu görünüşlerini öndürýärler. Bu huzurluk jemgyýetiniň agdy bir işgärleriniň öndürýän önümleri
halkymyzyň ösen islegini kanagatlandyrmak bilen olaryň arzuly haritlaryny öwrüldi. Bu ýerde bu kärhanada häzirki günlerde ussat işi hünärmenleriň 40dan gowragy zähmet çekýär. Döwrebap kärhanada daşary ýurtlardan getirilen kämil enjamlarda ilki bilen un elenýär. Soňra öndüriljek önümiň görnüşine göre gerekli goşulmalar goşulyp awtomatik usulla garylýar. Bu ýerde işin halipa şägirdlik esasyna alınıp barmagy enjamlaryň hemişe faal işlemegini hemde täze gelen işgärleriň öz işiniň inçe sırlaryny bir kemsiz ele almaklaryna we kämilleşmeklerine oňyň täsirini ýetirýär. Öz işini döwrüň talabyna laýyk alyp barýan bu kärhanada işler bir çarçykda alınıp barýar. Şeýle hem bu ýerde ýürüýte buyurmalar esasyna bişirilýän süýjülük tortlarynyň kärhanaň ussat bedegçiler tarapyndan bedelip, ýyldyşdyrmanyň toý saçaklarynyň bedegini öwrülmegi, işi hünärmenleriň öz saýlap bolan hünärlerine bolan söýgülerini we tejribelerini artdyrýar. Şeýlelikde öňürleýän önümiň täze görnüşleriniň gözlegini ymtylyş döredýär. Dörjülükli işlemegi özlerini hemra edinen işgärleriň iş ümidlikleri barha ilerleýär. Bu ýerde öňürleýän önümleri kärhanada ýük daşamaga ýürütülýän awtouluglarda paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň bir näçe kunjuklerini we bu hojalyk jemgyýetine degişli bolan çaýhanalara dökdöşdir eltilýär we müşterilerle gowşurulýar. Arkada serdarly bagtyar ýaşlary ýylyna öz öndürýän ajaýyp önümler bilen halkymyzyň toý saçagynyň bedegini artdyrmagy, ödüňlerini asly maksat edinen bu kärhananyň agdyber işgärleri öder üçin döredip berýän mümkinçiliklerini göwülleri galkanyp, gahrman hem mehriban arkadagy serdarymyza täk ýürekden çykýan alkyş sözlerini beýan edýärler. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynşy döwründe döwlet baş tutanymyzyň güneşli diýarymyzda kiçi we orta telekeçiligi gollamak we ösürmek barada edýän ýadawsyz aladasy kabul edýän kararlaryň netijesinde Ahal welaýatynyň şäher künçünde gurulyp ulanmana berilýän önümçilik kärhanalary hem döwletimiziň ykdysady kuwwatyny puwtalandyrmagy, halkymyzyň durmuş hali ýagdaýyny hassa gowlandyrmagy, şeýlekem täze iş orunlarynyň döremegine uly ýardam berýär. Muňa bolsa Ahal welaýatynyň Göktepe tragynyň çägine ýerleşýän Aýs Harit nişanly alkogolsyz garlandyrılan içkiler şeýlede arasalanan agyt suwuny öňürýän kärhana hem
aydın misal bolýar. Bu ýerde öňürleýän alkogolsuz garlandyrılan içkiler gysga wagtyň içinde halk tarapyndan köp isleg bildirilýän önümlere öwrüldi. İş ümidigi barha ilerleyen bu kärhanada geljekde hem ilat tarapyndan has uly isleg bildirilýän önümleriň täze görnüşleriniň önümçiligini ýola goýmaklyk göz öňüne tutulýar. Bu ýerde işleýän, zähmet çekýän illeşlerimiz bolsa, özleri üçin döredip berýän mümkinçiliklerini gahman arka dagly serdarmyda müň kerem alkyş sözlerini beýan edýärler. Afi doluk agdy birlik ýaňy bar. Garaşsyz watanyň joşguny bugün. Dost sogonlar bolup bagtaýar bitarap watanyň joşguny bugün. Dillermizde köňlüň ajab senasy, berip binýatly bitaraplyk binasy. Zer uşan güllläle toýly basy, berkarar watanyň joşguny bugün. Giňden açyp kapysyny dost sogony aýdynly ýollary bolup rowana. Beýik maksatlary öwrüp dowama Bagtyar watanym joşguny bugün. Şanyňa ýazylýan nama dessan, jennete deňeýäs goýnuň gülüssan, arkadagly watan jan Türkmenistan, bitarap watanym joşguny bugün. Mehriban ýeşer, edi watandaşlar, biz gepleşmeden sahypasyny Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň Göktepe Trap Komitetiniň başlygy Nurjahan Hojaýew bilen söhbetleşik taýýarlap, size ýetirmek maksadynda. Biz sizi söhbetleşigimizde hoş gördük diýäs. Hemmemide ma'lum bolýaly, garaşsyz bak bir tarap Türkmenistan diýarymyzda her bir günümizde zähmet üstünligi, toýa bayramy besenýär. Hormatly prezidentimiz, arkadaşlyk gahrman serdarymyzyň dünýä misoluk alyp barýan işleri, hyzmatdaşlyklary, gahrman arkadaşymyzyň halkymyz üçin, döwletimiz üçin alyp barýan işleri hemmemide bu ýetindiriýär. Halkara derejesinde gadanýan üstünliklerimiz alyp barýan işleri, bir taraplyk siýasaty dogrusynda ýurdumyzyň ösüşi barada söhbetleşigimizi siz bilen dowam edäýäli. Hormatly prezidentimiz, arkadaşlyk gahrman serdarymyzyň, türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadaşymyzyň taýyryna bugün biziň halkymyz bagtyar durmuşda ýaşaýar. Biziň parahat, agdyber döwletimiz bar.
Ne bütün dünyada häzirki wagtda bir gurşawalan ekologiya howpsuzlygy, ýaşyl ykdysadyýet howanyň üýtgemegi, ählimumy maýlama ýaly adalgalar bugun dünýäniň çar küncünde geçirilen halkara maslahatlaryň, şeýle hem formularyň esasy meseleler bolup durýar. Ine şu meseleler dünýädäki ähli adamlary we halklary birleşdirýär. Bu meseleleri garamak üçin inni 28 ýyl bäri şu howanyň üýtgemegi babatyna bir maslahatlar geçirilýär. Ine şu geçirilen maslahatlar hem özünün oňuň çözgütlerini berýär. Ýa-ni ýakynda Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň üýtgemegi baradaky çarçuwaly konwensiýasyna gatnaşçy taraplaryň 28-nji mejlisine gatnaşmak üçin hormatly prezidentimiz Birleşen Arap Emirliklerine iş sapary bilen uğrady. Ine şu ýerde 30 noýabrdan 12 dekabr aralygyna geçirilen bu mejlisiň işine gatnaşmak üçin şeýle hem şol ýerde hormatly prezidentimiz Birleşen Milletler Guramasyna ýa-ni merkezi Aziýada howanyň üýtgemegi bilen bagly tehnologiýalaryň tebit merkezini Türkmenistana açmak baradaky teklip bilen çykyş etdi. Şeýle hem Türkmenistan howa we saglyk boýunça jarnamany, durnukly owy hojalyk, durnukly adyk ulgamlary we howanyň üýtgemegine garşy göreşmek boýunça emirlikleriň jarnamasyny şeýle hem başga da bir näçe başlanyşlary gollaýanlygyny özüniň çykyşyna belläp geçdi. Ekologiýany awadan arasda saklamak her bir ýurtlaryň, her bir adamynyň mukaddes borçy bolup durýar. Ne ihlas bu wagtda da biziň garaşsyz hemişerik beýtarap Türkmenistan döwletimizde her ýylla ýaz hem güýz paslaryna hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarmyzyň Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyzyň gatnaşmagyna ýurdumyzda bag ekmek dawarasy ýokary guramaçylyk derejesine geçirilýär. Ine bu bolsa ýurdumyzda howanyň arasalygyny gorap saklamak, ekologiýa awadançylygyny berjaý etmek uly ähmiýete eýe bolýar. Umuman ýurdumyzda Arkadaly Gahrman Serdarmyzyň başda durmagyna, halkara gatnaşyklaryna da aýratyn uly ähmiýet berilýär. Ine ýeri gelende aýtsak noýabr aýyna Arkadaly Gahrman Serdarmyz Iqtisadi Hyzmatdaşlyk Guramasynyň 16-njy sammitine gatnaşmak üçin Özbegistanyň Taşkent şäherine uğramagy. Şol ýerde de Iqtisadi Hyzmatdaşlyk Guramasyna gatnaşan döwletler bilen 16-njy sammitine gatnaşmagy. Şeýle hem şol ýerde ýa-ni sammite gatnaşan döwletleriň arasyndaky köp taraply hyzmatdaşlyklarynyň giň derejede alınıp barylmagy barada gelinen oňy netijeleri ýurtlaryň hassa ösmegine uly täsirini ýetirýär. Ne ýeri gelende belläp geçesim bile Iqtisadi Hyzmatdaşlyk Guramasyna eýem Türkmenistan 1992-nji ýyldan bäri şol guramanyň agzasy bolupdyr. Häzirki wagtda da şol guramalar bilen köp taraply hyzmatdaşlyklary ähli ulgamlar boýunça dowam etdirilýär. Men şu ýerde aýratyn belläp geçesim bile oktyabr aýyna hormatly prezidentimiz Türkiýe döwletine iş sapary bilen uğrady. Türkiýe döwletine Türk gepleşikleriniň giň derejede alınıp barly. Ine şol gepleşikleriniň içinde de men şu ýerde aýratyn belläp geçesim bile garaşsyz hemişelik bir tarap döwletimiziň garaşsyzlygy alanyna ilkinji ikrar eden döwlet Türkiýe döwleti bolupdyr. Türkiýe döwleti bilen biziň eýem ençeme ýyllardan bäri iki taraplyň hyzmatdaşlyklary alınıp barýar. Bu durmuş ykdysady ulgamlaryna, medeniýet we beýleki ulgamlarda hyzmatdaşlyklar alyp barýar. Ine şu ýerde geçirilen iki ýurduň arasyndaky gepleşikler hem Türkiýe döwleti bilen Türkmen-Türk gatnaşyklarynyň işine täze badalga berdi. Halkara derejesinde alınıp barýan gatnaşyklaryň geriminiň hassa giňelýänligine hormatly prezidentimiziň alyp barýan yntanperwer içeri parahat söýjülükli daşary siýasaty munyň aýdym tutnamasy bolupdyr. Biziň döwletimiz Birleşen Milletler Guramasynyň iň bir yktybarly agzasy bolmak bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 78-nji mejlisine hormatly prezidentimiz gatnaşmagy. Şeýle hem şol ýerde Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti bilen geçirilen alty taraplyň duşuklary gatnaşmagy biziň ýurdumyzyň oňyn parahat söýjülükli siýasy strategiýasyny açyk aýdym görkezýär.
umuman halkara derecesinde bizim yurdumuzun alıp baryan insanperver ve parahat töyjülüklü siyaseti hasa da varalan yer. Türkmen halkının milli liderinin Astana şäherine geçirilen Türkiýe Döwletler Guramasynyň 10-njy sammitine gatnaşmagy ýa-da Gahrman arkadagymyzyň Hatay Halk Respublikasyna bir guşak bir ýol 3-nji ýokary derejeli maslahatyna gatnaşmagy halkara awraýmyzyň hasa artýanlygynyň aýdyn tutnamasy bolup dur. Şu ýerde men aýratdyňlar bellek geçedim belýär. Birleşen Milletler Guramasynyň ilim, bilim we medeniýet meseleleri boýunça UNESCO-nyň adamdadyň maddi däl medeni mirasynyň tanawyny biziň döwletimiziň bir näçe medeni gymmatlyklarynyň gorawhanalarynyň girdilmegi hem munyň aýdyn tutnamasy bolup dur. Ine ýer gelende aýtsak, Birleşen Milletler Guramasynyň UNESCO-nyň 42-nji baş mejlisine kabul edilen kararnama laýyklykda büyük akıllar şahirimiz Mahtumul Pragynyň dolan günüň 300 ýyllyk ýubileyi 2024-nji 2025-nji ýyllarda UNESCO bilen bilelikde geçirilen şanly seneleriniň sanawyna goşulmagy bize hassa begenler. Çünki Mahtumul Pragynyň dünýä halklary, dünýä jemgyýetçiligi üçin, dünýä edebiýatynyň altyn hadynasyna goşandyny öwrenmeklige bul uly mümkinçilikderidir. Köp sağ olun Nurjahan on hemmemize mälim gahrman arkadagymyzyň arkadagly gahrman serdarymyzyň Mahtumul Pragynyň döredijligine, onuň ömrü ýoluna uly hormat goýmagy, dünýä derejesinde dabarlanmagy üçin döredip berýän şertlerem ähli iýleşmedi, ýaşul neslin wekillerini ýaşaram diýsem begendir. Döwürde şahirlerimiz hem Mahtumul Pragynyň şanyna ajaýyp goşky setirleri, şular ýaly ajaýyp döwre bak kitaplarda hem wasp edip beýan edýärler. Gahrman arkadagymyzyň türkmen halkyna sowgat eden Mahtumul Pragynyň hormatyna döreden Pähim Paýhas ummany Mahtumul Prag adly ajaýyp goşkysyny şeýle setirler bar. 3 asyryň dowamyna geçen ýol uludur. Halkynyň hem adam zadyň sadyk syddyk uludur. Hemişe we hemme ýerde şol bir magtum boludur. Pähim Paýhas ummany magtum bolup Pragy onuň aly jenaby magtum bolup Pragy diýip ajaýyp goşky setirlerini usatlyk bilen beýan edýär. Hemde magtum bolunyň hormatyny hemmemize mälim ajaýyp döwre bap işler dünýä derejesinde dabarlanýan işler alyp barýar. Ne şular dogrusyny magtum bolup Pragynyň döredijligine ýüzlenip gepleşmeli dowam etsek hassa täsirli bolar. Mahtumul Pragy özünün öwüt ünnewleri bilen goşky setirlerine bir adamdadyň bir bagtyar durmuşy, şeýle hem bir halkyň arasyna öwüt ünnewleri bilen akyl paýhasy bilen özüni bir umman saýlan bir giň düşünjeli, akylly paýhasly şahir hökmüni tanalýar. Özüniň ýaşan döwrüni halkyň hemmetiniň bir bolmagy barada da, agdybir bolmagy barada da şeýle bir setirler bar da. Köňüller, yürekler bir barıp başlar, tarsaýygyn erer, topraklar daşlar. Bir suprada taýar kılın taşlar, götürler, oluk bal türkmeniň diýe. Ine Mahtumul Pragynyň bir ýadygärlikler toplumynyň köpetdagyň gözel künjegine yerleşdirilmegi, Mahtumul Pragynyň şu gözel künjekden bir özüniň bir kesbi bilen Aşgabat şäherine bakyp durmagy, şol ýerde bir giden bir ýadygärlik toplumyna bir adamlaryň diýinjeler ýaly, gedim eder ýaly ýerleriniň döredilmegi bizi hassa begendir. Çünki biziň ötüp gelýän ýaş nesillerimiz Mahtumul Prag barada özlerini şol ýerde uly bir düşünjäni aljaklar. Çünki bir akyl paýhasyň ummanlygyna göz ýetirýärsiň-de. Ine Mahtumul Pragynyň bir häzirki biziň berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni arzulan şeýle bir setirler bar. Praga ysga oturudum, derýa girdim, mewje düşdüm. Hor galmasyn pustum berqarar döwlet eslärin. Ine şu setirlerem bu günni gahrman arkadagymyz, arkadagy gahrman serdarymyz biziň halkymyza baş etdi. Biziň halkymyz awadan esretli, agdybir durmuşda ýaşaýar. Şu agdybir durmuşuna gowanyp buýsanyp ýaşaýan her bir raýatyň arkadagy gahrman serdarymyza, gahrman arkadagymyza aýdýan alkyşlary biýme çüwer hem çäkdirdir.
Ne Mahtumul Pragynyň doglan günüň 300 ýyllygyna şuun kunlerdenem ýer jemgyýetçilik guramalar, teatr partiýalar bir halkyň arasyna wagt netihat etmek, bir dawarar çäreler geçirmek, Mahtumul Pragyň gosgular akşamlaryny geçirmek, döredüjilik duşuklaryny geçirmek giňgerimde ýaýwanlanyp alınıp barýar. Çünki Mahtumul Pragy biziň hemmämide ýol görkezji şamçyra bolupdyr. Yer gelenine aýtsam, bir häzirki wagtda biziň halkymyzyň awadan durmuşda ýaşamak üçin durmuş ykdysady taýdan özgertmeleriň alınıp barylmagy, ýurdumyzyň ähli künjeklerini täze obalardyr, şäherleriň ençeme mektepler, çağalar barlarynyň gurulmagy hem munyň aýdym tutnamasy bolupdyr. Köp sağ olun Nurjahan on şeýle bir ýerlikli sözleri, döwletimiziň syýasy gazanýan üstünlikleri, ýetilen belen sepkitleri, Kahramanlar kadamyzyň hemde arkadaly kahraman serdarymyzyň alyp barýan sakawatly işleri, onu da dünýä derejesinde dawarlanýan işleri barada söhbet etmek hemmämiz üçin ýakymly. Ne sizem syýasy partiýanyň esasan Türkmenistan Demokratik Partiýasynyň işgärleri, ýolbaşy düzümi şeýlede işen agdalary bilen birlikde yerlerde bolan ul işler alyp barýan aýdylýan gowy söz barda döwletliğiniň başlanyşy oň bolar diýilýär. Ne Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, Türkmen halkynyň milli lideri, Kahramanlar kadamyzyň alyp barýan içeri parahat söýjülükli daşary syýasatyny wagt etmekde de diňe bir geçirilýän maslahatlarda, duşuklarda däle önümçilik kärhanalarda, zawodlar, fabriklarda da bolup ýygy-ýygydan bir düşündürüş işlerini geçirip durýan. Bizim ýurdumyzda işlesen il tanar, çeksen rahmet, ýagar rahmet diýilýär. Ahal welaýatynyň rahmetke şiirat hem dürli ugurlarda özleriniň sallamly goşuntlaryny goşmak üçin rahmet çekýärler. Alaýtada oba hojuluk budagyny, telekeçilik budagyny, bir ähli bir guruluşyk budaklaryny, beýlik budaklarda da bir üstünlikli işler alyp baryp, şeýlede täze maksatlar öňde goýup ul işler alyp barýarlar. Bizim ahal welaýatymyzyň çäginde şol borsany Göktepe etrafynda da täze döwrewap desgalar, idara kärhanalar, zawodlar, fabriklaryň üstüni ýetirip açylış dawaralary geçirilýär. Garab ilatymyzyň raýatlaryna iş üçünçiligi döredilip berilýär. Şular barada söhbetleşigimizi siz bilen dowam etsek. Daýhandan hereket, yerden bereket diýip aýdylýan bir çoň many mazmuny ýorlan türkmeniň bir sözi bar. Ne şo söze laýyklykda da bugun biziň daýhanlarymyz özleriniň ihlasly rahmetleri bilen bir alyn derin döküp ýurdumyzyň bir ady howpsuzlygyny berkitmekde hatda awraýly hereket edýärler, işleýärler, rahmet çekýärler. Ne daýhanlarymyz pahtanyň buğdoýyň bol hatyryny kemale getirip bir watan harmanyna tawsirýärler. Biziň daýhanlarymyz özleriniň bimeçwer aladalary bilen gök hem bakça ekinleri ekip bir bol hatyrlar. Häzirki wagtda bir bazarlarymyzda baranda bazarlarymyz gök hem de bakça önümlerinden dolup durmagy gözüň dokunurýar. Çünki biziň ýurdumyzda ýylyň haýsy pasyna garamazdan bazarlarymyz ähli önümler bilen dolup dur. Et we adyk önümler bilen dolup durmagy biziň halkymyza hassa buýtanýar. Çünki adam myň ýaşamak üçin ilkinji nowatda arasda gowa, arasda iýmit, arasda suw gerek bolýar. Ine şu zatlaryň şeýle derejede arasda bolmagy, şeýle derejede adamlara gerektigi, adamlaryň ýaşaýyş üçin amatly şertleriň döredilmegi barada biziň hormatly prezidentimiz, arkadaly Kahraman serdarymyz uly aladalar edýär. Häzirki wagtda biziň döwletimiz bir daşary döwletlerden getirilýän önümleriň ornuny tutýan önümleri öndürmek, bäsleşige okuyuply önümleri öndürmek babatyna da uly işler alınıp barýar. Şeýle bir ýerlikli sözleri bellek geçýäňiz, biziň ýurdumyzda alınıp barýan işler toý münasip garşylamak, toýa sowgatly barmak ähli raýatlarymyzyň iýleşmelerini asly däbi öwrüli. Şeýle parahat ýurdumyzda alınıp barýan işler, şeýle-de şol alınıp barýan işleriň gözde şaýady bolup birek bilen bir agdy birlikde ýurdumyzda uludan toýlanýan dawarlar, çärelere, bayramçylyk dawarlaryna gatnaşamyzda da her bir geçirilýän duşuklara gatnaşamyzda da gözde şaýat bolýar. Şeýle-de teleýaýlym arkaly hem
Türkmenistan döwletimiziň şahar kunjagynda şol bolsanda biziň ahal welaýetimize gazanyny üstünliklerimiz, öndürýän önümlerimiz, işi haslara wasy alyp barýanlygymyz barada teleýaly markaly hem tomuş edýär şeýlede teleýaly markaly illeşmede de hödürläp durýar. Munuň aňarsynda şeýle asuwdalygyň, şeýle parahatlygyň, toýly günleriň aňarsynda da türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzyň hemde arkadagly gahrman serdarymyzyň hormatly prezidentimiziň dünýä musuluk işleri alyp barýan halk pähwetli döwlet ähmiýetli işleriniň bardygynyň biz aňyrýany bilen dogry düşünýäs. Watan diňe halky bilen watanlar, döwletdiňe halky bilen döwletdir diýän yurt başdanmy hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyzyň alyp barýan işler hakynda söhbet etmegem hemmämiz üçin ýakymly geçirilýän davrlara gatnaşmagam, bayramçylyk ruhunak çärelere gatnaşmagam hemmämiz üçin ýakymly. Siz alyp barýan işleriňizde üstünlikleri arzuwlaýas. Bizem ýerjemçilik guramalar, teatr partiýanyň wekilleri bolup yerlerde bir toý dawaralaryny ýokary derejede geçirmek, bir münasip garşylamak babatyna bir näçe işler giňerimde alyp barýar. Şeýle hem şu ýerde bir bellek geçirmeli, hormatly gahrman arkadagymyzyň bir mukaddes kitaplary bar. Ömrümiň manysy, ömrümiň manysiniň dowamaty. Şular ýaly kitaplaryny halkyň arasyna hatda giňden wagtny had etmek, şoň many mazmunyny düşündirmek babatyna da bir näçe maslahatlary geçirýär. Ne şeýle bir awadan döwletimizde ýaşamak, islemek ulubak bolupdur. Baktan paýly her bir raýatyň hormatly prezidentimize arkadaly gahrman serdarymyza aýdýan alkyşlary beýmeçberdir. Ne bizem ýerjemçilik guramalar bolup, teatr partiýalary bolup, hormatly prezidentimiziň arkadaly gahrman serdarymyzyň gahrman arkadamyň alyp barýan insanperwer içeri parahat söýjülükli daşar siýasatyny mundan beýlekde wagtny had etmek işlerini giňden ýaýwanlandyryp alyp barar. Ne halkary derejesinde ýurdumyzyň awry mertebesini hatda ýokary derejelere gallyrýan, halkyny idilýän türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzyň arkadaly gahrman serdarymyzyň elmidama janlar ta ömürler uzak belent başlar aman bolsun alyp barýan döwletli işler hemişe rowasyklary betlentirip tüý sürekden arzu edýär. Köp sag bolun, Nurjahan oňa se alyp barýan işlerinde üstünlikleri, rowasyklary arzuwlaýar. Bizim berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwrümüz arkada serdarly bagtyar ýaşlar ýelimiz zähmet üstünligi, ulruh bilentligi, toýa bayrama besenýär. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyz hemde ýurt başdanmy hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyz halkymyz üçin, döwletimiz üçin, alaýtada geljekki ýaş nesillerimiz üçin halkara derejesinde hyzmatdaşlygy potolandyryp, kuwatlandyryp ýurdumyzda içerki siýasatymyzy, daşarky siýasatymyzy üstünlikli dowam etdirip, ýurdumyzda asuwda parahat günlerde toýa besläp ul işler alyp barýarlar. Şeýle alyp barýan işleri halk arasynda, alaýtada geljekki nesilleriň, ýaşlaryň arasynda wagt etmekde de ähli guramalar, beýlek siýasy partiýalar bilen bilelikde Türkmenistan Demokratik Partiýasynyň agzby işgärleri, ýolbaşy düzümleri, işen agdarlar bilen bilelikde ul işler alyp barýarlar. Döwletli parahat watanymyzda alyp barýan işler barada bir gepleşigiň dowamyny beýan etmek asla mümkin däl. Asuwdalygyň, bagtyarlygyň, toýly günleriň gadyryny bilip, her bir günümiziň diňe asuwdalykda, saglykda, bagtyarlykda birek bilen süýçü sözler söhbet edip, her bir günümizi bagtyarlyga beslemek hemmämiz uzagyny nesip etsin niýas alyp barýan asly kärimize gahrman arkadagy, gahrman serdarymyzyň döwletli siýasatlaryny wagt etmekde üstünlikler, rowaşyklar size ýaran bolsun, maşgalaňyz awadan bolsun, ýurdumyzda elmydama toý bolsun. Uzasın ömürler, uzasın ýollar, hakykata dönsün arzu hyýallar, kalba melkem bolsun süýji owazlar, edi dilim şat goýnunda toý bolsun. Sende hak söýgüler taýyna duşsun, aşyk ýigit makşuk aýyna duşsun. Aýdym sazdy ýurdum toýa ulaşsyn, edi dilim şat goýnunda toý bolsun. Säherler oýanysyn bäbek sesine, şatlyk şowkun dünýämize ýaň salsyn. Perzentin bagyryna basan enäniň aýly gece hüwdüler ýaňlarsyn. Toý tutulsyn. Nogul nabas geçilsin. Saçak dolsun, bereketin geçilsin. Dost soğan yar olup göğün açılsın. Edi dilim, saat koynumda toy bolsun. Ine mehriban adamlar, bagtyar döwrdüşü.
Altın asır Türkmenistan teleradio eýliminde ýaýlym hödürlenýän diýar gepleşigimiziň şu sanyny jemleýär. Gepleşigimiziň ahyrynda biz ýene bir ýola türkmen halkymyzy, edi-dilimizi toýa, afudalyga, sagdynlyga besleýän türkmen halkynyň milli lideri Gahryman arkadaşymyzyň hemde arkadaşly Gahryman serdarymyzyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak tutýan işleriniň diňe üstünlikleri beslenmegini arzulaýar. Hürmetli vatandaşlar, gepleşimizin dowamyna geçirilen ýazgyny Ahal Vilayet Teleradio Studiosundan biziň teleoperatorymyz Batyr Gowşap ýazga geçirdi. Gepleşimizi Türkmen Döwlet Medeni Institutynyň talibi Hıratmurat Abakow alyp bardy. Hoş sag bolun.
Dünya habarlarynyň şu sanynda. Geljek ýylda ýük ulaglarynyň maşlap kiçi ulaglara çenni täze öňümçiligiň ulgamynyň tolkuny esasy dünýä bazaryna çykar. Yaponiýanyň Kyoto şäherindäki mehmanjaý 2005-nji ýylda ýurdun gadymy paýtagtynyň merkezindäki Gyoen milli teýil bagyny daşary ýurtly wekilleri ýerleşdirmek üçin gurulypdy. Afrika iklimini Tanzaniya döwletiniň Zanzibar arhipelagynyň günmatar kenaryna guruljak emeli adada domino diýilip atlandyrylýan ikinji beýik bina ýerleşdiriler. Indi şu beýlik habarlamaz barada giňişleýin. Online goşulmasy arkaly söwda Vietnamyň supermarketler tarapyndan ykjam söwda üçin ýürüýte döreden goşulmasydyr. Sarpejler inni islenlik wagtda islenlik ýerde sargyd edip bilerler we bir näçe sagatyň içinde töleg edip bilerler. Yerli satyjylarym bugra işen geçýärler. Ýaňy ýakynda müşteriler bilen göni ara gatnaşyk saklamak üçin işe girdilen aýratyn ykjam goşulma elektron söwda ulgamlaryny öz gerimini giňeltdi. Bu görnüş müşteriler üçin el ýeterli bahany we amatlygy üçin edýär. Her ýylky merkezi ykdysady iş maslahatyna içerki islew kanagatlandyrmagy, sarpejiligiň dikeldilmegine we giňelmegine, şäherlerde hem owa ýerlerine ýaşaýjylaryň şahsy girdejilerini dürli ýollar arkaly ýokarlandyrmagy gönüktirilen çäreler kabul edilýär. Ýakynda Pekinne geçirilen maslahat öňde duran ykdysadyýetyň ileri tutulýan ugurlaryna bagşlandy. Häzirki wagtda sarp ediş budagy ýurdun ykdysady ösüşiniň ilkinji hereketlendirjisi bolmak bilen ýygyderli 11 ýyl bäri 50 göterimden ýokary geçýär. Sarp edişiň soňky çykdajylary ykdysady ösüşi 65,4 göterimlik goşant goşdy. Şoň üçin içerki islew höwetlendirmek we ösüşi durnuklaşdyrmak üçin ilatyň sarp edijilik islegleriniň dikeldilmegi derordur. Şäher awadanlaşdyrmak, täze energiýa çeşmelerine hereket edýän ulaglary öndürmek hem garrylary ýyda hyzmatlary güýçlendirilmeli. Bu özi ýurdun hökümetinden adaty sarp ediş hyzmatlaryny ilerletmegini, halkyň sarp edişlerinden yerlikli peýdalanmagyny talap edýär. Vietnamyň Döwlet banky ýaňy ýakynda qarz beriş idaralarynyň maýy goýum çeşmelerini deňleşdirmegi hem önümçiligi, esasanam ileri tutulýan ugurlary işiň maýy goýmagy haýyş edip resmi hat bilen ýüldenni. Olar ykdysady ösüşiň hereketlendirjisi hataplanýan owa hojalygy, kiçi we orta kärhanalar, goşmaça senagat we ýokary tehnologiýaly puwdoklar ýaly ugurlardyr. Şeride Vietnamyň Döwlet bankynyň habaryna görä, qardyň ötüşi 14 göterme barabar boldy. Häzirki wagtda ykdysadyýetyň qarz ötüşi takminan 11,5 göterme ýetdi. Banklaryň qarzlary hasam artdyrmak, kärhanalaryň we jemgyýetçiligiň maýy zerurlyklaryny kanagatlandyrmak, ykdysady ösüşi gollamak üçin giňişleýin mümkinçilikleri ýeterlik. Ulag puwdagy içki ýanygy hereketlendirjili ulaglaryň ýerine energiýa üçinçiligi arkaly işleýän ulaglaryň önümçiligine geçişi üýtgetmek üçin $1 trillion orak maýy goýýar. Yerli hökümetler Detroit'un, Şanhaýyň ulag öňürjileriniň elektrik hereketlendirjili ulaglaryň has arasy we has ygtybarly taraplary baradaky wadalaryny kabul etdiler. Ýewropa ýurtlary 2035-nji ýyla çenni içki ýanygy hereketlendirjili ýolagçy ulaglarynyň satywyny besetmegiň iň soňky möhletini bellediler. Xitayň Fujian welaýatynyň Günnogornaky Sinhua aýlygynaky deňiz ýel energiýa merkezi ýygyderli ötüş gadanmak bilen bugurdaky energiýa guruluşyny azaltmak üçin ýurdun hereketlendirjisine öwrüldi. Dünýädäki şeýle desgalyň iň ullarynyň biri ýaşyl pes uglerotly täze energiýa puwdugyny ösdürmäge kömek eder. 10 ýyllyk önümçilik kuwaty 1,4 milliard kilowat sagada barabar bolup, ol her ýyl 3 adamlyk maşgalaly hojalyklaryň 700 000 elektrik energiýasi bilen üpçün etmäge ukyply. 100 metr beýiklikdäki ýel turbinalarynyň 59-y Sinhua aýlygyny öwsýän ýeller arkaly ýeterlik derejede energiýa paýlaýar. Şolaň arasynda 45-ti ýokary kuwatly ýel turbinasy bolup, aýlygy ýanaşyk Fujian üçjülgesiniň deňiz ýel energiýasi senagat zorlugyna ýerleşýär. Muň özi üçjülge bilen Fujian welaýatynyň arasynda strategiýa hyzmatdaşlyk taslamasy bolup durýar.
Xitaydaky ilkinji ýyl energiýasy senaga teýilgäki bary ýogy 5 ýyllyk ötüş döwrüni halkara gözlegleri ötüşi we önümçiligi öz içine alýan dogry senaga zynjyryny döretdi. Häzirki wagtda senaga teýilgäkleriniň önümleri diňe ýurdun çägine ulanylman. Eýsem Angliýa, Efiopiýa, Türkiýe ýaly ýurtlarda da satylýar. Ýyllyk gowrumy 2,16 milliard kub metrden gowrak bolan Xitaýyň suwuklandyrylan tebii gazy ýurdun günnägornaky vilayatlerde energiýa üçinçiligini berkitdi. Muň özi ýurdun Milli Deňiz Neft Korporasiýasynyň tebii gazy öndürmek, ilaty üçin etmek, saklamak we satmak üçin özara baglanşyk meýilnamasynyň taslamasydyr. Günüň dowamynda Shanxi we Anhui vilayatlarynyň şäherleriniň 42-siniň ýaşaýjylary tarapyndan ulanýan turbalar arkaly 2,41 million kub metre golay tebii gaz goýberler. Umuman adanynda portyň birinji tapgyryna suwuklandyrylan tebii gaz üçin 10 sany uly energiýa saklaýjy ammar gurulyp, şolardan 220 000 kub metr kuwatly 4 sany gap sentýabr aýynda işe girdildi. Makao bilen goňşy tebitleň arasynda ulug ara gatnaşygynyň güýçlenmegi, täze şäher ýerleriniň gurulmagy, ilatyň jemgyýetçilik ugurlary babatdaky zerurlyklarynyň köpelmegi sebäpli Makao hökümeti ýaşaýjylaryň şäherdäki syýahatlarynyň artmagyna garaşýar. Şeýlelikde jemgyýetçilik uluglarynyň paýyny 60 göterme we ekologiýa taýdan arasynda ulug görnüşlerini 75 göterme çenli ýokarlanyrmak arkaly ulug gatnawlaryny işçileşdirmek meýilleşdirilýär. Xitayly alimler dünýädäki iň uly 500 metrlik sferik teleskopuny ulanyp, asman giňişligindäki gaz gurşawynyň ýokary çözgütlü suratlaryny almagyň hötdesinden geldiler. Xitaýyň Ilimler Akademiýasynyň Milli Astronomiýa Observatoriýasy Hansiriň ýol başçylygyna takminan 44 000 sany radiospektral zolukdan alynan maglumatlary gaýtadan işledi hem gazly vodorod atomynyň paýlanç guruluşyny, galaktikada ionlaşdyrylan gazyň bir görnüşiniň ikinji bir görnüş bilen aralaşmagynyň aýratynlyklaryny öwrendi. Alimler topary şeýle-de akmaýan ýolunaky magnit meýdanynyň iň uly gowrumyny kesgitlemek üçin ýürüýte enjamlary ulandy. Olan gözlegleri asman giňişligine gidliň ýyldyzlaryň döremeginiň we ýok bolmagynyň sirlerini dürli nukdaý nazardan açdy we galaktikada asman jisimleriniň döremegine we ýyldyzlaryň arasyndaky giňişlikdäki aýlawlaryň häsiýetine düşünmäge goşant goşdy. Koreýaň Çyllynamdo vilayatynyň Henan etrawyna Koreýa ýarymadatynyň iň günorta bölegi bolan Tankyot ýa-da ýeriň ýakasy atly owa täzeden guruldy. Baglar we goý gyrmyzy renkli alma agaçlar owaň giýrelgesinde seresaplylyk bilen oturdurdy. Owada ýaşaýan hojalyklaryň 60-syndan 19-y şäherde ýaşanlarynyň soň ýene bu ýere gaýdyp geldi. Arasy we owadan gurşaw islenlik owaň gymmatyny we ýaşaýyş şertlerini ýokarlandyrmak üçin zerurdur. Bu çärede güllüň mowzuklaryň ýerleşdirilşini 3 gatly ajdarhan guýrugy diýilip atlanyrylýan jaňjagaz we kally görnüşli güller sinlemek bolýar. Liliýa ýaly Vietnamlylar üçin tanış bolan güller mihmanlaryň lezzet alyp biljek aýratynlyklaryna girdilenler. Güllüň we ösümliklaryň halkara sergisindäki Suan Hong köli we dalatdaky gülçülük gelýänlerde uly täsir galdyrýar. Dünýäde ösümliklaryň dürli görnüşleriniň ýitmegi duýdansa ýagdaýda bolup geçýär. Büyük Britaniýanyň Karollyk botanika baglarynyň alimlarynyň pikiriçe 18-nji asyrdan bäri olaň 800 golay ýitip ýok boldy. Bütün dünýäde ösümlikler üçin iň uly howp ýerleň ulanyşynyň üýtgemegi, tokoýlar kesilenine we ozal adam aýagy basmadyk ýerlerde ekiş işleriniň geçirilmegi bolup durýar. Soňky ýyllarda ösümlikleriň we kömelekleriň ýagdaýy barada hatawata görä, zemindäki ösümlikleriň görnüşleriniň azyndan 40 götermi ötüşde kynçylyk çekýär. Robotlar tarapyndan taýýarlanan tagamlaryň dürlüligi Xitaýyň Guangxi öz başdak dolanýar sewtiniň Nanning şäherindäki restoranyny adamlary özüne çekýär. Bu akylly restoranyny müşteriler jübi telefonlary arkaly sargyd etmek üçin stoluň üstündäki QR kodundan peýdalanýarlar. Robot öz başdak usully gazanyň içine ýağ goýup, goşunlary birin-birin gowurup bilýär. Sanly aşgana enjamlar bilen bir wagtda işleýän robot aşpedleň ýedisi gysga wagtyň içinde müşterileň ýüzlerçesini öz hyzmatlary arkaly kanagatlandyryp bilýär. Bu senleýän jaýyňyz Portugaliýanyň Porto şäheriniň eteginde ýerleşýär.
Tekiz diwarlaň aňartyndan ýadygarlyk ýaly bolup görünýän bina äpet beton böleklerinden we granitden gurulypdyr. Jaýyň umumy ýaşaýyş meýdany 650 ine 4 metre deň bolup, geometrik şekilli ýiti burçlary görenleri hayran galyrýar. Binagar Alvo Leite Sizaviera öz ýaşaýan jaýynyň taslamasynaky köp zatlaň öz teklibi boýunça ýerine ýetirilendigini görünmerýär. Onnaky uly aşgany kitaplar ýerleşdirilen tekçeler arkaly mehman otogyndan bölünýär. Öýüň içindäki agaç öý goşlarym Alvarang öýde oýlap tapyp, aşganadaky çıra gurnuw ýaly bolup görünýär. Alvarang bu urdaky işleriniň ýene biri kagızdan ýasalypdyr. Mehman köp gelen mahaly kitap ýerleşdirilen tekçäni süýşirmek arkaly mehmanhanany giňeldip bolýar. Jaýyň ýokary gatyna ýatylýan otoglaryň üçüsi bar. Suwa düşülýän otogum ören giň we döwrewap ähňde ýerine ýetirilipdir. Alvarang iş edarasy jaýyň bukulhanasyna ýerleşip, bu ýerde ol öz kärdeşleri bilen işlemekden başga-da öz işleriniň sergisini gurap durýar. Siziň bu synly ýanyňyz Santa Cruz şäheriniň iň bir gowy galmagally we darajyk köçeleriniň biridir. Bu jaýyň daşky görnüşi senagat önümçiligi bilen meşgullanýan imarata meňzesede. Oň diwarlarynyň aňyrsyny maşgalalyň ýaşamak üçin ören amatly otoglar bar. Şeýle jaýlaryň birinde de Jose Angel Marrera ýaşaýar. Oň öýüne giren badyňa destine aşgana bilen birleşdirilen mehman otogyna peýda bolýar. Oň içki eýwany çykylýan gapysam bar. Bu ýerde şäheriň gowy galmagaly eşdilmeýär. Otoglaryň içiniň giňligi onu hasam hasan görkezýär. 5 gatly ýaşaýyş jaýyny tutýan meýdany 650 ine 4 metre barabar. Jose Angel Marrera öýüniň ikinji gatyna okolga we telewizora tomaşa edilýän otog ýerleşýär. Jaýyň içinde liftem bar. 2 gatly aýna diwarlar bolsa, köçedäki gowy galmagalyň eşdilmeginiň öňüni alýar. Ýaponlaryň ähengindäki bag 2 gatly aýnadan döredilen diwaryň arasynda ýerleşdirilipdir. Şu ýerdäki ösümlikler bolsa, jaýy öz bolşy öwüşgün merýärler. Jaýyň 3-nji gatyna ýerleşýän ýatylýan otogyň penjireleri ören köpdir. Oň içki howlusynda bolsa, boyu 15 metre barabar bolan emiri taýdan döredilen saglygy gakyp, ol jaýyň çygyllygyny ýokarlandyrmagy hem mehmanlaryň rahatlygyny üpçün etmäge ýardam berýär. Yaponiýanyň Kyoto şäherindäki mehman jaýy 2005-nji ýylda ýurdun gadymy paýtagtynyň merkezindäki Gyoen milli teýilbagyny daşary ýurtly wekilleri ýerleşdirmek üçin gurulypdy. Yerli ähengli binaýarlyk detgalary we teýilgäh bu ýere gelýän mehmanlaryň her birine Ýaponyň medeniýeti we taryhy bilen tanışmaga mümkinçilik berýär. Şu neçenli mehman jaýy halk köpçüligi üçin her ýylyň tomuz paslaryna bary ýogy 10 gün açyk bolýardy. Häzirki wagtda bolsa, Ýaponiýanyň hökümeti oňa islan çagyň baryp synlar ýaly mümkinçilik döretdi. Mehman jaýyny günüň dowamyny 2000 geçenli adama girmek ruhsat edilip, giriş peteginiň bahasy $10 golaýdyr. Gamburgly Martin Langenbach kinosyň otuny özüne çekiji setler döretmekde ustat hasaplanýar. Şular ýaly adamlary foli suratkeşleri diýip atlanyrýarlar. Ol bugurda öýünde ýeközi işläp, ýerine ýetirýän işinden uly lezzet alýar. Martin filmler üçin hakyky setler ulanyp, dürli setleň utgoşugyny bolsa, emeli ýa-da agram salynıp döredilen set hasaplaýar. Saz we gepleşikler bilen bir hatarda şeýle setler filmiň özüne çekiji bolmagyna güýçli täsir edýär. Olardan iň esaslary atlaň dükürdüsi, gulpdaky açarlaň sesleri bolup, olar tomoşaçyda filmleň hakykata ýakyn bolmagy ýaly önam artdyrýar. Şeýle sesler film surata düşürilen mahaly däl, soň studiýalarda aýratynlykda ýazylýarlar diýip Martin Langenbach görünmerýär. Ol Germaniýada foli suratkeşleriniň iň gowlarynyň 4-süniň biri hasaplanyp, öz işini kompýuteriň hyzmatlaryny ulanman, adaty mikrofony we günnelik durmuşda duş gelýän zatlar ulanýar. Sanlaýyn tilsimatlaryň öten asyryny Martiniň işini kino pudogynyň hünärmenleri ýokary baha berýärler. Belli suratkeş Olafur Eliassanyň Berlinne ýerleşýän çeperçilik iş edarasynyň aşganasyny ýetimýänler üçin niýetlenen tagamlar taýýarlanýar. Bugünkü tabuli tagamynyň gapdaly bilen ýürüýte bişirilen çörek berýär. Çeperçilik toporunyň agdalarynyň her biri hökmany suratda, öýlenlik nahar wagty aşgana gelip, şo ýerde özary pikir alşyp bilýärler. Olafur Eliassan öz eginleşleri bilen ýetimýänler üçin tagamlaryň taýýarlanyş usulyny öwredýän kitabym döretdiler. Onnaky suratlaryň ählisi çeperçilik kärhanasynyň hünärmenleri tarapyndan surata düşürilýär.
Olafur Eliasanyň pikiriçe, tagamlar we olary iýmekligiňe maddi pelsepeçilik manysy bar. Dürli keseller biziň bedenimiziň näsat işlemegi netijesinde dörýär. Oň öňüni almakda bolsa, dürüst saýlanyp alan önümlerden naharlanmak kömek berýär diýip Lukman Gurrun berýär. Halkyň arasyny sen barlygyň iýýän zadyň bilen ölçenýär diýen pähim bar. Ayurvedaň gadymy golýazmalaryny iýmitlenmegiň wajyp ähmiýeti şeýle beýan edilýär. Kimde kim dogry saýlanan usul arkaly iýmitlense, onu hiç hili derman terişdesi gerek bolmaz. Ýöne egerde siz näme dogry iýmitlenýän bolsaňyz, onda size derman terişdelerim täsir edip bilmez. Awstraliýanyň Brisbane şäherini tölegleri nagsyz hasaplaşyk etatyna alınıp barlayan ilkinji garwançxana işläp başlady. Muň üçin müşteriler tölegleri ykjam telefonlaryna goşunylan arkaly amal aşyrýarlar. Şeýle usul garwançxana gelýänden göwnünden turup, olar bu täzelikden hoşal bolýarlar. Bilermenler bolsa, öz gedigini nagd däl hasaplaşyk etatyna iş alyp barjak jemgyýetiň hem dörejekdigini saklaýarlar. Vienada barok ähengine gurulan ýer gowrumly Schönbrunn köşk galasy Austriýan Gabsburg newereleriniň imperatorlarynyň tomusky iş edarasy ýokmunda hyzmat edipdir. Imperator howlusynyň ýaşaýjylary Austriýalyň milli süýjüligi hasaplanýan strudele sarpa goýupdyrlar. Muň üçin hamiri ýuqajyk ýaýyp, içine alma ýa-da ülje salynýar. Aleksandra Fruhauf bu süýjüligi taýýarlamakda ustad hasaplanyp, ol köşkün golaýyna ýerleşen Rezident adly restoranda işleýär. Muň üçin un, ýumurtga, azrak su, bir çümmük duz we ösümlik ýagy gerek. Olaň ählisi belli bir kada gelýänçe garlýar. Şondan soň hamir sowuk ýerde goýulýar we oň içine salynjak önümi taýýarlamaga girişilýär. Muň üçin turşumtyk tagamly alman gabygyny aýryp, ýuqajyk edip kesişdireninden soň üstüne limon şiresi sepilýär. Oňa maňy diýäli önümlerem garsaň bolýar. Hamir ýuqajyk ýaýlyp, oň içine taýýar önümler salyşdyryp togalamaly. Sary ýag çalynandan soň ol 190 derece gydgynlykdaky howur pejiň içine salynýar. Muň özi strudel süýjüliginiň gyzyl sow renkli bolmagy we kibirdäp durmagy üçin wajyp önüm hasaplanýar. Germaniýanyň Baden-Württemberg welaýatynyň üstünden uçup Konstanz kölüne tarap barýan uçaryň ýolagçylaryna bu gezilenç uly lezzet berýär. Flatshare platform meýilnamasy esasyny hemmeler üçin el ýeterli bolan şeýle uçuşdan peýdalanmak talip ýigit Christian Spinner'iň öňden gelýän arzuwdy. Aalen şäherinden Friedrichshafen şäheri aralygyny uçup gezmäge oňa uçarman mugallym Filip kömek bermäge taýýar. Ine-de Christian özüniň ilkinji uçuşyny amala aşyrmaga taýýarlyk görýär. Olaň ikisi internet aragatnaşyk ulgamyndaky Flatshare platform meýilnamasynyň üstarkaly tanışdylar. Uçuşyň öňü sirasyny howa şertleri bilen bilelikde hökmany suratda uçup geçirmeli ugur içkin öwrenilmelidir. Ine-de garaşylan gün gelip ýetdi. Hereketlendirjisiniň kuwwaty 80 at güýjüne deň bolan uçur 2000 metr belentlige galýar. Guş uçur belentlikden künjüň ajaýyp keşfin synlap barýan Christian öz gedelenjinden hoşallygyny gizlemeýär. Japonlaryň baglaryny döretmekde tebiği çygmallardan peýdalanýar. Şeýlelikde uly bolmadyk ýerde daglar, derýalar, baýrlyklar we tokoýlar birleşen ýaly jadyly duýgular dörýär. Däwe öwrülen şeýle baglaň üç görnüşi bolup, şolaň biri merkezinde howuz ýerleşýän köşk bagy diýilip atlanyrlar. Häzirki günde olaň köpüsi şeýle ähengde döredilýär. Guur bag bolsa, hakykata göz ýetirmegiň bir görnüşi hatap edilip, bu ýerde suwuň ornuny daşlar hemem ownyk daşlaryň kömegi bilen ýerine ýetirilen şekiller tutýar. Onnaky leheng daşlar bolsa, şaglawyň görnüşini döredýärler. Baglaň üçünji görnüşi çaý bagy diýilip atlanyrlyp, o ýerde çaý içişlik dawarlary geçirilýär. Adatça agaçlar bilen gurşalyp alynan şeýle ýerde adam ähli zady unudýar. Japonlaryň baglaryna daş, suw hemem agaç esasy datlardyr. Daşlaryň hiç wagt görnüşi üýtgedilmän, olaň tebiği görnüşine sarpa goýulýar. Howudyň merkezindäki daşlar adany, töwereginäkiler bolsa kenar ýakalaryny aňladýar. Häzirki günde Ýaponiýada şeýle gözelligi döretmäge ygtyýarly guramalar bar. Şolar bir wagtlar imperator newereleriniň we olaň ýakynlarynyň çaýçylyk dawarlaryny geçiren ýerlerini gaýtadan dikeldýärler. Japonlaryň bagynyň Ýewropadaky şeýle ýerden tapawdy ilkinji nowatda dünýä garaýş hem pelsepe esaslanylýanlygydyr. Ýewropada adamlar tebigaty adamyň özgörden görnüşini oň erki we akyly bilen döredilen hökmünde kabul edýärler.
Japonya'da bolsa, on haqiqi saadlaşığı, ruhu güýji, ilki başga gözelligi üýtgödülmeýe. Şonna adam tebigatı özgörtmezden, üýtgetmezden özü üçin on gözelligini açyp, soňa düşünmeliligine netije gelip çykýar. Adam tebigaty däldi, tebigat adamyň hereketlerini kesgitlemelidir. Japonlaryň ilkinji baglary 7-nji asra degişli bolup, soňra olar Aziýaň beýleki ýurtlarynyň köpüsinde dörep başlapdyr. 9-njy asyrda Japoniýaň jemgyýetiniň ýokary gatlygynyň wekilleriniň uly howuzly baglara sarpa goýýanlyklaryny häzirki wagtda Kyotodaky seýilgäň misalyna da görmek bolýar. Biziň günlemizde olan köpüsi medeni gymmatlyk hökmünde goralyp saklanýar. 17-nji asyrdan başlap bag seýilgäň sunuwatynyň täze görnüşleri dörep başlapdyr. Olar jahan keşdelen barıp görmekler üçin el yeterli edilýär. Karakuen Japoniýaň iň belli bag seýilgähiniň üçütiniň biri bolup, galan ikisi Kairakuen we Kenkurian diýilip atlanyrlýar. Iri şäherleň durmuşyndan şeýle ýere düşen adam özüni başga dünýäde ýaly duýýar. Japoniýada eda eýýamyny ykdysadiýet gülläp ösüpdir. Täjirler öz öýleriniň ýanyny uly bolmadyk sibo diýilip atlanyrlan baglar döredipdirler. Muňa golço kuýdy diýen manylar bermek bilen baglaň kiçijik ýeňişliklerde döredilendigini aňladýar. Olar ekmekde ışık düşýän tarapy uly ähmiýet berilipdir. Käbir öý ýeleri, mehmanlar hem özü üçin niýetlenen aýratynlykdaky bagy bostanlygy döredipdirler. Olar adatça howaň aýlansyna aýratyn üns bermek bilen jaýyň demirgazyk we günörtü taraplaryna ýerleşdirilipdir. Elbetde häzirki zaman köp gatly jaýlarda öz bagyny döretmek kyn bolsa-da, muňa aramazdan köpler iň bolmanda öz öýlerini tebigatyň bir bölejigini emele getirmäge tinanşýarlar. Tokyoň ýaşaýjylarynyň biri bolsa, öýüniň üçegini hakyky baga öwrüp 66,4 metr meýdanyna dürli agaçlar we güller ösýär. Şo ýerde hatda uly bolmadyk şaglaw bar. Suwuň sesi öý ýesine dinç almaga hem rahatlyk tapmaga mümkinçilik berýär. Durmuş özgörýär. Ýöne Japonlar tebi gözelligiň gujagyna bolmak üçin öz däplerini dowam etdirýärler. Afrika ikliminiň günörtü günnögürüne ýerleşýän Tanzaniýa döwletiniň Zanzibar arhipelagynyň günmatar kenaryna guruljak emeli adada domino diýilip atlanyrlan ikinji beýik bina ýerleşdiriler. Minaraň eýilýän 370.000 ine dördül metrini mihmanxana, maslahatlar otoglary, dükanlar, golf meýdançasy, toy mekandary, şeýle-de 560 tany ýaşaýyş meýdançasyny ölçüsine alýan 4 million töweregi garşyk meýdança bolar. Binaň düýbünni akvarium, sergi hemem medeni çärelen geçirilmeli eýwanlary we halkara kongres merkezi dörediler. Wekilleň bir müňsini kabul etmäge niýetlenen maslahatlar otogy ajaýyp keşwe eýe bolar. Binaň daşky aýlagyny dükanlar, restoranlar, gaýyk sürüjiler üçin gurnok, uly howuz we teatr ýerleşer. Domino diňleriniň 360-y asmana tarap barha uzayan ýaly görünür. Iň ýokarsyna belentliklerden gorkmaýanlar üçin gözegçilik otogy ýerleşer. Domino diňiniň gurulşygynyň meýilnamasy ilki başda 2021-nji ýylyň awgust aýynyň ahyryna Tanzaniýaň AICL topory bilen Edinburgh Covland Management we Excursion kompaniýalarynyň arasynda şertnama baglaşylaryna aýan edildi. Bu gurulşyk işleriniň esasy maksady Tanzaniýaň ykdysadyýetini güýçlendirmekdir. Şo ýerde hödürlenýän esasy tagamlar deňiz önümleri hem Afrika aşganasyndan ruhlanan tagamlar bolar. Vietnamyň Tiendu sewtirnäki öňkü Quan Ho medeniýet öýüni soňky günlerde epetli öňüçlikler bar. Milli aýdymlary ýerine ýetirmek bilen birlikde oň agdalary yerli halkyň medeni başlygyny we däp desturlaryny daşary ýurtlara ýetirmegiň zerurdygyny belleýärler. Şu ýylky Lima festiwalyna köp sanly milli oýunlar we senetçilik işleri görkezildi. Bundan başga da medeniýet öýüniň agdalary senetçiligiň maşgalalarynyň öýlerine çykyşlar guradylar. TripAdvisor web sahypasy Hanoi dünýäde iň gowy iýmitlenýän ýerleň 3-njisi diýip atlanyrdy. Sanawa görä bunça, Trantien dondurmalary, gowurlan balyk we süýtli kofe 4-5 ýyldyr aralygyna baha berilýän tagamlardyr. Lazer şekillendirişlerini kesgitlemek we üýtgetmek boýunça duýdurjylar ulagyň üçegine berkidilýär. Olar 360 derece aýlanma ukyply bolup, giňişlik maglumatlaryny ýygnamak üçin meýdany gözden geçirýär. Lidaryň ýygnaýan 3D trafik maglumatlary soňra kompýuterdaky virtual giňişlige geçirilýär.
emeli an kameralar, dronlar we emeli kamera arkaly düşürilen suratlar giňişlik maglumatlar bilen birleşdirilýär we sanly ulgamda köpeldilýär. Günörtü Koreýada ýaňy işe başlan kampaniýa sanly ekotehnologiýasyny hasam ösdirdi. Şol täzeçilik arkaly her bir nokot giňişlik we uzunlyk hakda maglumatlar alyp barýar. Bu sanly tehnologiýany ulanmak arkaly döredilen ýokary kesgitli 3D kartalary özbaşdyk erkedýän sürüjini barlamak üçin kannam we sangnam donuk etraplaryny eýýäm ulanylýar. 3 ölçegli kartalar diňe bir sürüjisiz ulaglar üçin näl, eýsem yerli ulçarlaryň hereketi üçin hem zerurdur. Bu tehnologiýany ulanyp, hakyky wagtda 3 ölçegli virtual şäher gurmak mümkin. Daşary ýurtda bolanlaryny restorandan tagam sanawyny düşünmedik adamlar azel bolsa gerek. Günörtü Koreýaň Pusan şäherine bar bolan restorandan işgärleri muny öz müşterileriniň baştan geçirmedligine umyd edýärler. Şeýlelikde yerli restoranlar QR şertli belgiler bilen üpçün edildi. Skanerden geçirilen tagam sanawlary ingliz, ispan, yapon we hytaý dillerine beýan ediler. Bu ulgam daşary ýurtlar tarapyndan saýlanyp alynan restorandan 50-den gowragyny azyk önümlerini has amatly sargyd etmek üçin işe girdildi. Ýan torbaň içine salyp bolýan udakdan dolanyrlan bu dron 15 kilograma çenli ýükü götürip bilýär. Bu bolsa şoňa meňzeş enjamdan götürjüliginden 7 hesse agyrdyr. Vietnamda öndürilen dünýädäki bu gurdaky iň häzirki zaman drony kameralyň 4 bilen enjamlaşdyrylyp, şol wagtyň özünde zatlary eltip bermäge ukyplydyr. Dronlar owa hojalyk önümleriniň has ýokary hilli bolmagyny, arasy energiýany ulanmak arkaly ýanyjy taşyýdylýar. Howaň arasy bolmagyny üpçün edýär. Mundan başga olar diňe biri ýüzlerçe adamyň ýerine ýetirip biljek işine hötte gelýär. Vietnamda ýaşaýyş jaýlaryny dolandyrýan ilkinji bulut ulgamy ýokary hilliligi bilen halkara bazarlaryna çykýarlar. Şolaň arasynda dünýäň iň uly tehnologiýa töwdä sergisi hasaplanýan Los Angelesda bayraga münasip bolan Vietnamyň täze işe başlan kampaniýalary bar. Amerikan Kaliforniýa ştatynda ýerleşen Loma Alta şäherinde owadan villa bar. Oňa giren destiňe häzirki zaman elektron enjamlar bilen enjamlaşdyrylan we ýokary hilli bedelen aşgana düşýän. Onun aňyrdaky günnüýiň agdyklyk edýän ýaşaýyş otagy tutuşlugyny açyk tebiği äheňler bilen bedelipdir. Burma agaç basganjak ikinji gaty eltýär. Rusiki äheňde bedelen hammam we ýatylýan otag agy reňkde. Ýatylýan otagdan howlyny sinlar ýaly eýwana çykyp bolýar. Şo ýerde mihman otagy we öz aýratyn aşganasy bar. Villa şäheriň köne bölegini söwda merkeziniň golaýyna ýerleşýär. Hormatly tamaşaçylar, indi bolsa 19-njy dekabrda hepden sişenme güni. Dünýäň türlü şäherlerinde boljak howa maglumaty bilen tanıştyryp siz bilen hoşlaşýar. Hoş sag bolun.
mehvan adamlar şunun bilen Alternatif Türkmenistan teleýilimi şuňky işin jemleýär. Gijaňyz rahat bolsun. Edi dileşler.